Seda boldum. Sanny wajy sermestem. Bergimden jyda boldum. Bergimni hazan çally. Bir sowty seda boldum. Bir gül çehre ýoluna bihuda pida boldum. Beti işlere bay boldum. Hayır işe geda boldum. Pırkat, vaslat, her neki aslın ed huda billim. Barçany didar gördüm. Ödüm uykuda billim. Dünýäge dura gelgen eýlenmey gide billim. İýgenim awy sannym. Geygenim reda billim. Köýdüm, biçdim, yar dostlar, örtönüm, eda boldum. Yaranlar yolloş boldum, nefsi hova zalimga, keyikdey gaçar, barmaz, nesihat göy alimga. Serkeşliğin subhana, meşhur etti alemge. Men näteýin, ya dostlar, uğursuzlyk balymga, goýmady öz halymga, ýörýürge mejalymga, ne gazanja guwancym, ne hoşwagtlyk malymga, jow muktaryna geçmez, bu jahan hyalymga, bilmen, elem ne köýde, men hayran öz halymga, köýdüm, biçdim, yar dostlar, örtönüm, eda boldum. Cehl işine çabuk men, Allah emrine süstör. Gark zelalet doldum, hidayetni sen göster. Ne derviş men, ne molla, ne sopi, ehli destar, gardaşlar gulak verse, aýsam sözüm narasdır. Pikireylen kim vardır? Eýämden özge dostdur. Bennelikde bolmasaň, bolgonyň ýagşyny ister. Görmedim gün astyna, her gyz özümden pester. Ataşa laýyk bolmaz, eda bolgan häk ister. Köýdüm, biçdim, yar dostlar, örtönüm, eda boldum. Pukrosuna Süleyman, ger sürse set siyasat, gelse peri padişahı, ak temeru, can polat, 100.000 döwe baş bolan, döw töresi Demirbat, meges şahsy Turtarus, hemralik etse heyhat, mur mäligi müňzere, gelse bihet, bi gayet, Musa nur golan açyp, İsa okuyup, 100 ayet, Hızır doga eýleyip, Alyas etse münacat, munno murda cesetge, mahallar tapmak necat, köýdüm, biçdim, yar dostlar, örtönüm, eda boldum. Magtym guly, miskinem, köňlüm öýüne magmur, sözge ýakyn bennemen, hayrym kemu, şerim zor. Özüm halkana kabil, akwalim keç, bagtym şor. Ne şaýesta agmalym, göýe gadam uror kör. Meger eýäm istese, bolgoy, nur agla nur. Tir tarfatyl aýna, düşgendir bolup mehjur. Betgilik birle boldum, bu jahan içinde meşhur. Degirmendey ban gyrmen, semendey dara teşhur. Yannım, biçdim, yar dostlar, örtönüm, eda boldum.